Hindistan poçta şahamçılarının sany boýunça rekord goýýar. Başga hiç döwletde olaryň beýle sany ýok we şol bir wagtyň özünde olaryň hemmeti doly işleýär. Hindiler henidem ýakynlaryna işçen hat ýazýarlar we pasyłky berýärler. Raýatlaryň köpüsi garyplygy sebäpli jübi telefonlaryny alyp bilmeýärler. Kompýuter edenmek we internete girmegi agdaba oturmaly. Poçta aragatnaşy köpler üçin ýakynlary bilen baglanyşyň ýeketäk ýoludyr. Hindistan kinosy bilenem dünýäde meşhurdur. Bollywood her ýyl Gollywooddan we beýlek ähli kino öndürýän kompaniýalardan has köp film öndürýär. Şeýle de bolsa, hindi filmleriniň köpüsi pesgilli. Umuman köplenç seriallar suraty düşürilýär. Şol bir wagtyň özünde hindi kinosy dünýäde iň mähirli kino diýip ikrar edildi.